Hörmetli din kardeşler, bugünkü bizning temabız ol o'tgan tema bilan bek aniq bəyli hamda biz özübüz kişiden gafur soraw. Agarda biz bir kişini rannithak, bir kişiga nasarlyk işlehak, bir kişinin burusyny alyp burusyny qaytarmahak ya bir kişi turaganda nasar sözler söylegen bulhak hamda ikinci gamaldar bol kişinin hakyna iniw bulasak. Kıyamet gününde Allah subhanahu wa taala hiç şeksiz buning üçin bizden soraýasak. Şoğa görä oşo izgi Ramazan ayı yaxşı fursat bulup tura. Özübüzden oşo kişiler arasyndagy bulgan nasarlykty ýuýarga hem gunahtlarybızdan aranyrga. Bizge bu marafonda agar da siz yakınlarınızga, tuganlarınızga, balalarınızga, ata-eýseleringizge karata özüňiz köňüliňiz bilen hidip turgan, meselem ýalňyşlyk işlägeniňizdi bilegiz eken, şyltyratyp bohala, kurup bohala ol kişiden gafur sorar gerek bolsa. Ya kardeşim, ya eseýim, ya tuganım, ya ulum, ya kızım, şol wagtda men dürüst işlemegendim, gafur et meni. Kardeşim, şol wagtda men şulay işlegendim, ol meniň ýalňyşlygym, gafur et meni dip. Uşulay etip aýtyw biziň köterenki imanybızdy görete. Allah üçin adımlar işlew Allah'tan aldynda zor sawaplarga eýe. Hatta iki kişi bir-biri bilen sporga inip bohala, bahaslaşyp bir nämäge kelişe almahalar, ikinci kardeşi dürüst bulup da Allah rizalygy üçin kardeş gafur et aýdagyz, oşo bahasty toktataýyk, talaşmaýyk dip golun holsa Allah subhanahu wa taala ol kişige jennettiň urtahynda öýt edip goýardy. Agar da kişi dürüst bolmaý lekin aňlap özüniň hatasyny kişige baryp golun bire kardeşine kardeş gafur et aýdagyz, bu sözde toktataýyk, dost bolaýyk, birge bolaýyk dip gol holsa Allah subhanahu wa taala jennettiň sitinde ol kişige büyük öýler tüzüp goýardy. Şoğa görä aýdagyz öýgeş bularak kişinen agar da kişinin hakyna inhak gafur soraýyk, Allah'tan gafur soraýyk. Agar da ol kişi biziň arala ýok eken, onuň üçin dua kılar gerek hamda Allah'tan özü üçün gafur sorar gerek.